Salam mehriban dostlar. Bugün 2023 yıl Mart ayının 5'i. Bazar günü, yekşembe günü hemişeki ýaly ýene bir gede hyzmatyňyza geldim. Hawa biraz giýsirek, gelin bir kynçylyk boldy. Bagşlaryň. Aslında bugün şol geçmişte tarihi görünler berýärdik. Yine de şol tarihi zatlar siyasat gurun ara gelensen onu dolly. Yine şol siyasat tarihi bilelikde taýýarlaryn diýip şunu ýaldyrak öz kellemni zat etipdim, taýýarlapdym. Ýöne kümmetten gelen erbet habarlar yine de bizi mecburen şol siyasata çekdirecek. Salam aýtýan gadyrly dostlara yine bir gedek täze gelen dostlar. Açık garaşyň. Elbette öz habaryňyzdan bardyr. Kümmetde de şol zehirlemeler, mesmum etmeler soňunda kümmede de geldi. Zehirlendirmeler diýildi. Türkmençede şol awlandyrmak, mesmum etmek ýa farsçadaki ýaly zehirlendirmek. Haýsy medreselerde olam atlaran beripdirler dostlar. On 5 tane okuwçy şeýle zehirlenipdir. Hastanlara ekidipdirler. Ondan soňra şolaryň okuw jaýlaryň ady Fatyma Zehra var, Sema var. O yine bir yerde 40 tane okuwçyň şeýle bir hükümmetin mutehheri bimarsa mutehherisini ekdenligi ýazylýar. Şunu ýaly görýärs, öňem ul zehirlenmeler bar. Tehran'da boldy, Tebriz'e bardy, Erdebil'e bardy. Köp şehirde aýrylyp, ene soňunda Türkmenler arasynda da gelip, kümmede de gelipdir. Özüm yörüýte şol gyýylan okuyan medreselerine, okuw jaýlaryna gelýär. Gyýylanka gelýär özüm. Soňra özü köp zat görkezýär-de. Onu oturup analiz etjek bolsaň, birinciden şol hereketler şol İran'la başlandy. Gyýylar tarapyndan başlandy. Zendigi azady da awa hatyn ýaşaýyş azatlyk diýip terjime etýär. Gyýylar tarapyndan başlady, şol gyýylan okuw jaýlaryna da kän şeýle şoarlar zatlar berildi, oglalaňky da berildi. Ýöne gyýylarda şol bir sembol temsil bolup gyýylan ady öňe çykdy da. Şol üçin belli, şoň arkasynda aýratynam şu gyýylara zerbe urjak bolup, şolary ziýan ýetirip, aslında den gyýylarym däl şol herekete ziýan berjek bolup edilýärligi belli da. Ýogsa näme üçin diňe gyýyl okuw jaýlar saýlanmaly. Ve İran'ın bu barşy bilen hemme şäherlerinde ýaýrajak. Bulan özüne gedek galsa hiç zatdan habarymyz ýok diýerler. Isfahan'da bir ýanky näçe adam terör eden ýal etdiler, olam namaýyşymış da mescidiň içine gelip biri eslihe bilen adetde bir qırana çekip giden ýal etdiler. Ona daýyşynky diýdiler, soňra öz işleri bolup çykdy. Başga da biz hiç kim tezahüratda vuran ýokdy, öldüren ýokdy diýerler. Hemmesini düşman etdi diýe. Düşmanyň işi o diýe. Biz bir adama öldüren ýok diýerler da. En azından 550 adam öldürilip olam dünýä bilýär, ýöne şolaň özü biz bilemizok, habarymyz ýok şonu kim eden, düşman eden bolmaly diýe. Ama bunda da şunu ya Allah şu wagt sen berilipdir ýöne kim etdi kaman, düşman etdim ka diýär. Awlyk däl, awy berilipdir diýilýär da kadymda. Bir dostumuz ýatdy, zäher we Türkmenimiş awlyk diýipdir.
O bir iddiada da gadim çağırıp berilene ağı verilipdir da zehir şol ağı olya ýöne inni şol ağı verilipdir degen düşünjek adamam ýok şoňa. Ýöne ştaýda bir zat gelýär da. Sen berýän düşmanlar, köçelere çykýan düşmanlar, onu öldürýän düşmanlar. Onlar diňe bir zat aýdyp bolýar da. İrani düşmanlar dolandırıyor onu. Aşon aydağma, biz İran'ı biz hakimiyet etmeye düşmanlar et ya. O düşmanlar hem kimse öğreniniz de. Başka tip bolonu. Bunu yalvar samsık yani milleti de samsık kasavet diyorlar. Bergen cevaplar hem samsık. Yöne niyetleri anırsın belli da niyetleri. Şol hükmen, şol kıyız medreseler olmalı. Birem şol Mevlevi Abdülhamid de bir gurrunna aýdyp geçdi. Aýratynam şol okuwjylar var, şu selam fermandan okuýmanlylar. Onun yerine ýanky o goşgyny okudylar, Zenzinli Azady goşgy aýdymly okuýarlar wa. Ýörüýte de şolar etýärler diýe. Şolar derleýärler. Awurýarlar. Yani bu gazı şimiýaý şol bir az miktarda bular ulanýan bolmaly. Ýöne şu millete şu mesajy berjek bolýarlar da. Biz bar, gerek bolsa biz öldürersem, ýogam eder. Biz özümüz otursak bolýar şu tahtda. Gerek bolsa şu ben bu metonda olsa sen öz milletin üstüne de goýarsy. Gaz şimiýaýyny goýarsy, ýöne biz ýaşamaly, biz galmaly. Bir gorku döretjek bolýarlar da. İltol korkuların peydası yok. Onu bir dereceçil edip bilerler de veya bütün adamları hemmesini öldürüp gazı geçirip bilmerdin ha. Dünya ayağa kalar. Yönü çok korkuyun salacak bolýarlar. Bir dereceçilli. Ona peydası bolmaz. Olan buların mün samsyk işi var, o da biri olup geçip gider. Yine bir zat başlarda aýratynam hemişe de bolýan mesele. İlki şol tezahüratlarda halk ayağa kalanını beter de şol halka deyip bilmeýärler da, yani beter öňe çölleri vurarlar, tutarlar, zindana atarlar. Ýöne hemme adama o daşarnak fer yürekleri deyip bilmeýärler. Näme olaryň noňuza gelmeýär da. Bir şolar bir de beter bir rehber bolsa, lider bolsa, şoňa degilse, şoň degilmeýän başga bir zatlar bolsa, agaty boljak bolsa, onu da soňra goýýarlar. Misal üçin, ýanky Musevi, Mir Hosein Musevi şol aýtdy da eleni şolary men nizamdan geçýän, Cumhur İslamydan geçýän ýangadan intixabat bolmaly. Ýangadan halk hem porsiýa gitmeli, intixabatda hem porsiýa danly. Aýtdy şo wagtda deňmediler. Inni ýöne halkda ýatyp barandan soňra an falan zat tutupdyr diýip onu bimarsana gitdiler, hastana gitdiler. Ol anfilazan tutduranym öýdleri, virus berýanym öýdleri, ýöne ağırlaryny şuna goýýarlar da. Ol kızdı millet coşup tuqa deyipmeye çekinýärler. Bu qyýlan medresesiň ýaly, şol öňkü ağırlary şuwad aljak bolýarlar. Ol medreselerin hemmesini okuwjylarda Zenzindigi Azady diýip aýdymlarda, zatlarda şonu aýtdylar. O selam fermandan hiç bolup galdy, o selam dermanda bolup galdy. Şol üçinem şuwat ağırlaryny alypdylar. Ýöne ol ağırlaryny näme hemişe olup hemmesini öldürüp adam etip bilmezler. O bir dereceçelli. Beter de şol halkyň gözüni gorkutmak üçin la. Dostlaryň biri ýerdir, biraz garaşmaly bolýar. Men bir gurrunlar tükedeýin, ondan sonra sizeni davet ederim. Aýratynam şu Latif Türkmenlen bilen şähramyz bolmaly. Wa aleykum salam. Şunu ýaly ýagdaý şu wagtyň özünde şol Mevlevi Abdülhamid diýip bilýän nädirler? Näme halk tewregine? Halk tewregine duran soň oňa degseler agaty güýçli boljak da, hom şol üçin biraz çekinýärler.
şol buluslarım yatan güni olmalyapdan peýda bilat etdiýärler. Ya hepsi hanigi öýe alýarlar, öýe hepsini. Ya da başga bela getirýärler, ya da anflanza tutturýarlar. Bir ýyldyrak şonu öpmän, şoň üstüne awanyp bir bela başyna getirecek bolarlar. Şol üçin bu hareketlerde hemişe halk arkada bolmaly. Halk arkany durmasa, liderler halk bile gitmese, hem agzyr bolmasa, onda seni bir-birden awlaýarlar. Yatandan sonra bir-birden içeri galýarlar, ýok etýärler adamlary. Şol üçin hem buluslar hiç yatmalylar. Bir de türkmenlerim özleri hawa İstat bol maňa deýen möjejik diýär-de, şu maňa deýmese bolýar diýip yatarlar bolýar-da, öň türkmenler bir känti hem çykanok. Hänni görýäňiz. Şol bir ýurtda bir zat bolsa, şol sesiň çyksa çykmada aýrylyp dolup ýetýär sana. Sen şäherine diýetýär. Näme seňem çağaňma, töwreňe oglanlaňma, täze nesil we täsir alýar-da. Olsaň Allah Taala oglanlar gorasyn näli ýöne bir ýurtda şeýle ozgalan bolsa ýaşyny alyp pis hakimiyet berse bolsa Elim Elajirdi benim ýakyn ýazgy şair dostlarymdan Hurasan türklerinden hoş gelin aýtýan. Aliza. Allah kuwat bersin diýipdir. Allah saklasyn sag bol Ali. Hawa şol üçin hareket bolup goldamaly. Ay bize zat bolmaýa diýip ýatyberseň ol ahyrda bolýar. Şo hiç zat bolmasyn. Dolar näçe bardy? 2 beraber. Hemme zat bahalap 2 beraber çykmadymy? Sana bir zat bolmaýan dogrudan. Sen gelip kelleňe dogry vurmasa da sen çöreň kesilip dura. Bolýar sana da. Şu memlekette näme ütgediň bolsa sana da bolýar. Ýöne her kime bir hili görkezýär-de. Şol üçin wagtyna goldamaly milletler, bile ayağa kalmaly. Bular hem şu wagt özleri näme çäre tapjagyny bilmeýän bolar. Bir tarapdan dolar kalıpdy, pullary ýok, devletin mallaryny satypdylar. Ertison aýlyk berip biljek ýerler öýüşýärlerine. Over tarapdan dünýä jyran tersine birleşip dur. İçerden halk diýen isleýän ok bulary. Şol üçin bir ýol tapmaly, özlerine böyle ýol berleýärler. Bulaňam tapýan ýollary her gedek öňkisinden hem ýalňyşrak. Daşarda Amerikaly oňuşjok bol perişet diýerler şu wagt. Näme bolsa berjekler. Aşağı çykdy. Ýöne içerden näme etmeli? Halky basyp gezmeli, gorkulmaly. Häki siyaseti hevis ve çomak bolýar-da. İçerdeki kellesini vurup gorku vehşet hakim etmeli. Yankıyı Kore Şomali ýaly. Daşarda da olary oňuşup avans vermeli. Kore Şomaliýa daşarda da berip duranok. Bular berjek elinden geleni. Ýöne şol bir zatdan geçip bilen okda. Olam şol selaşimyaýdan geçip bilen ok. Bum atomydan. Onam geçip bilmeýänler ýene özleri üçin öz hakimiyetlerini garanti aljak bolýarlar. Şu elimizde bolsa bizi hiç kim ayırıp bilmez diýärdi. Emma olam ýene de İsrail'e bir hatar bolup görünýär. Şol üçin ýene garşysynda İsrail bar. Amerikaly oňşoýnyň İsrail çykýar. Eşerdekiler basaýynnyň açany çeli basyp gezjeksin. Şol üçin bilen barýan ýoly özlerim akyllar çaşyryp näýetip bilmeýän bolar ýöne haçana çeli zor bilen hökümet etjek ýa-da. Indi güýüziň çağalary etýär, çağalary. Ya şu derece pis boldy da şu rejim. Şu derecede pis boldy. Dünýäde öz halkyna şimýaý goýan zat ýok, rejim ýok. Bir wagtda da Saddam Helepçede goýanlar heyran galynýarda Kürtlere ýa-ni şimýaý ulanyp durdy. Ola uruş Kürdem şoň düşmany, olam uruşda urup durup
mümkün emenkilik okuwçy aýlarda onam düşman etdi diýe utanmany. Sen hemme şäherlerinde düşman etdiýän bolsa, sen o düşman sen hökümetiň ele geçirip durawynla. Sen onu yok bolmaly barada. Yok bolup gitmelisin. Şoda hemmesi geň bir rejimle şu wagtam şol mesmumiyet zatlar dewam edip otyr. Milleti de havada dostlaň biram ýazypdyr telegramna. Nowy jengi dahili aram estip ýazypdyr da. Ya milleti savaşa çıkaracak bolýarlar. Ýok etjek bolýarlar. Her nädil gaýlaýlar da. Ýene bir däne mesaj başlaýdy, şonu okaýyn size. Bişterazin erga çon tep afkar vasile hatta 5 medrese ro zadan ki her kodam dağı hatta 400 ila 500 daniş amuz estipdir. Ki cem'en balay 2000 daniş amuz mişdi. Hala hatta terin haleten der nazar begirim tedad mesuin bayet balay 100 nefer başı. Türkmençeler aydar bolsak Awa 5 okuwçy şeýle zehir semurypdyrlar awy. Her birinde 400-500 den okuwçy bar. Şo taýlarda jemi iň azan 15 adam, 100 adam hembesin jemle aýdar bolsak, hastanalary çypdyr. Kümmet şäherinde. Sesat çykypamdyr ona kümmedin ýok. Çağlar okuwçy aýlarda aydan nädir? Näme bulan siýasat şol bütün İranla halky gorkutup basyp hökümet etmeli. Sebäbi eger basyp etmeseler bular bilýärler hökümet edip biljek ýerlerde. Düňdörlük barýarlar. Şol çäresini gözleýärler. Han dostlar ýani videoyu zat goşuljak bolup iyi beripdiler. Men hyzmatda iyi berip bilersiňiz. Men aslında bugün bir tarihi uruna girecektim. Şol Türkmenlerle Moğollan savaşına girecektim. Şu Celaleddin Harizm Şah şolardan biraz görün edecektim. Onu men zat ederim. Farsça koyayım şonu. Farsça video. Şu Instagram'da koyuyorum. Sebebi şol bir öz tarihinde öğrenmek. Bir de biz Türkmençe görün edemiz özümüz bilýärsa, biraz özümüzi başka halklara da tanıtmalı. Aýratynam şu Farslan arasından bizim düşmanlarym köplen, şu Moğol bizi garalajak bolýarlar da. Şol tarihte şol Türkmenler nähili savaşyny Moğollar açıklajak bolýan. Özüm Farsça goýaýyn ki, owarlar Türkmenler için hani adamız geldi videomuz ona matsalym. Kabul et yarın dostumuzu. Tam olmalı yine de ben şehramız. Araş yarın şehramı. Gelin tuvaleme. Selamünaleyküm. Ve aleyküm selam Şehram Bey. Üstad kavma haluha sağmanız ben mi? Allah kuvat. Sağ ol. Sen yoktun mu bir kütneye çepti veri? Usta Sayberiyle seltenet teleplemen hesabım uğurdular. Aşak çektiler men doğrusu. Kapandı hesabım. Şolun edeni nereden bilýän? Seltenet teleplemen. Derset şolu. Report et geldi hesabına. Son men evvele şu çarmahı piş evvele şu ayaklanmada hem mekiş bana sen kimin tarafı diýdiler. Men de bir taraf merdomun tarafı diýdim. Oğum sonra gitti sizlere Türkle bana saldırdı, Kürtle bana saldırdı, Farsla bana saldırdı. Keplemedim. Oğum her hatı Şahzade ortak gelenine taraf tutmalı oldum. Men dedim olmaya bizlere Şahzade falan. Oğum Şahzade'nin aleyhine videolar, postlar koydum. Oğum bula da hızır şikayet ettiler. Guşim karım gati oldu. Kollan hesap gitti. Telefonum tenzimat karhane oldu. O kulasa. Şuzure da.
Ay böyle öğün canın tavlata bolýar. Öğün sorarlar wagtda dostlar. Näme boldy şoňa? Öğün Ha, ýagdy, gowmy diýip soraýarlar wagdy. yani mücadeleden gallık da biraz narahat etti yönüne. Ettiği iş yok. Elden gelen rahat yok. Ay canın tavlatyn ýoly dewam häzir. Ha, Ýolum bugün. Hawa o aýdylar bugün aýtjak. Şunu bir goşaýyn şu ýerde oglalyň bir ýazdyr medrese marifet ve ben telhodara hem mualliman ve şahidin teyit yerden. Şu iki okuzayam şon yali zehirlemeğin içinde bar. Marifet ve ben. Ey bunlar utana bir yeremde neçe yere şey derler may. Ustad itirazatlarda kabullar. itirazatlarda bozuk terin zelbeniş oğlonçukla uğranır ha. İptidaidan tutte danışamuzda Debiristan'ıyla. Olokan zerbeni şıla vurdu. Bulaçon biloti yeni şılardan kalacağını evine geçivoti. Rejim meşruiyetini kullan illem verdi. Keşfer ezhem paşize ostad. Yani şu an biz Türkiye'den liri veriyek da biliyor musun milletin hesabına? Tadan xeride furuş etiyek. 50 milyon koyan hesabın bağlanıyor. Kuyup bolanak. Sekfi por diye. Bir nezire bank. Bir tofar allık şu var. Hesap bert bilemde. Kaçan koyuluyor, inni koyullu mu, ertiye koyullu mu, bir bank olacak mı, keşfer olacak mı bundan? Ne bir devlet bolup haricez keşferde bir meşruiyeti var. Ne bir içeride milletinin yani meşruiyeti var. Fakat kan döküp zınnanı oklap şeyittirip vakt alıp şeyittirip bir neçe gulluk bunun gidecek boluptu yönünde ihtimalen şu ben diyenim hemne nizami bolacak usta. Son sen düşünme in hemme keşverhaye Havermiyane'de terörist besleyen bir devlet içeride nagat teröristi var. Merdome bi silah da çıkıp başarına. Garipçılık, ağaççılık, yine de diye canım hatırladım tam diye bey diyerler var. Yoksa ken molta bulavır tutmayacak ki. Sen nezerin eniş kümmedin adamlar şu yağdaydı. Çağalar şeyde derler dukalar, mesumet dukalar. Ne etmeli? Ne? Yine de anlat durmalı mı? Ayıp oluyor Allah'da. Ne etmeli ustad? Ne etmeliğin özü şu an Cami Ramazan nip vali valla bizinkili uyuşuyor da Cami Ramazan salon niye? Neymişin ma salonlu? Munha nefer bariye salonlu. Sen salonu şu an şu memleketin Oğuzaya memleket bilen salonu uyuşmeli. Mesela bu Kumüştefe'de hayyerli uyuşuptırlı 40 nefer cavan oğlanı öyürecek hayyerli ola da salonlu. Engar sistematik hareket etdiyen yana kostaçılı. Neymişin ma salonlu? Bizim şu an hayyerden git hozada tut, mescitte tut, otağda tut, uyuşun bir formla. Türkiye'de nedir şu an bir tane hoca geliyor bir salonu 10.000 neferin uyuşuruyor. Gittiye soğanani veriyor. Şılı meydan okuymak sen karşı tarafına. Mesaj vermek. Biat etkiyerler şöyle. Bizim etmeli işimiz akulumda, muhozelimde, mescitlimde uyuşmeli. Biz bir tane akulumuz kepleyen akulumuz bizire diyek. Ustad, onun başında adam yok ki kepledin. Bana bir 20 nefer, 30 nefer, onda yarısının kendi yaşlı. Doğru değil mi? Sen daşında memberin üstüne çıktın, 1000 nefer, 2000 nefer cavan oğlan bolsa, sen hot kanın kılacak, aytacak. Bizire memleket var, bizim de muzeyimiz bizire. Vaktiyen devletdaşında adam yok, sen kime vururun vermeli? Ne yazırek gelip keplemeli? Hava. Şu an tarafa var da. Şu an sen nezerine şunu alayanla uyuşmelle diyen salonlarda yani şehram şuna itcap oluyor. Şu vaktta itirazın bir şekilde belli etmeli. evet. Sen ağzından tezahürat için dışarı çıkmayan boluyor. Kıyırmayan, uruşmayan boluyor. En ağzından bunları koldap bir salonlarına gelme. Özün söyleyecek bolma.
Başarsaňam dünýäli şeraýatda hükümet ýaly ýerde gazyň etsap etmeli, tükälleri baglamaly. Evet. Tükälleri hemmes baglamaly, etirazyn bildirmeli adamlar. Guruşmaga taýak almaly, tüfeň almaga da gerek ýok. Şoňa bir jüretin bolmaly azyndan. Başarsaň akşamlarda gyýgyryň başga millet ýaly. Bolmasa da tükäniň bagla. Ämetjekler sen hemmäňi baglaňyzdan sonra. Aýsy biriňi zorlap durjaklar. Ustad, şu Hereket etmesen onda sen adamam däl, onda haýwanam senden gowrak bolýar da. Hemme sağa da degilse namysyna da degil, näme degilse de aňalyp durjak bolan adam bolmarsyň ony. sen Hiç bol. şu ozada gelip bir tafawut boljak bolsaň, sen onu kullen bir oturup fikir etmeli insaniýetiňe evvela, soňra da imanyňa, soňra türkmenligiňe, soňra memleketiňe, topragyňa, namysyňa, ýeriňe, ekiniňe. Baba näçe däne o näçe ha o daşly burun taraplarda suw ýok diýe. Ne özümiz içip bilýek, ne mal garamyza berip bilýek diýe. Ekinlere, zatlara suw ýok diýe. Buğdaýyň gymmaty galdyrjak diýdiler, galdyrmadylar. İşdiýdi allarlar, puluny dökmerler. Buğdaýlarda tamam sirular boşadarlar, Türkmen saran akiderler araga Suriýek bererler. Killinge başlansan satmalyşyl ostad. Etiraz diýip teň aýtýan ýany hatmen taýak tüfeň bilen çykmaly ki, sen heminki mesjidlerine ya hozelene üýsdiň bir şu topa üýşýän, göreşi üýşýän, ştakda üýşädi. Sen bir arada çykýança 5 wagt namaz okuýa, ey Türkmen sara. Arada çykýança 5 wagt namaz okuýa. Mescitten çıkma. Sotada iyi biçin, sotada iyi işleyen, sotada gurrun ödün, sotada topuňyzda oynaň, namazyňyzda okuyun, üýsüň sotat. Top oynalma diýenär ki, siz çapry gitýäňiz 10 000 nefer üýşýäňiz, bir 2 aýlap 40 güllap mescide üýşäň da. Nagat fark eder ostad? Üýşüp näme etmeli o mesjitde, onam aýt, ýa-ni üýşüp etiraz etmeli, näme etmeli? Ostad, üýşmeden bolandan soňra ýuwaş öz ýoluny tapar o çıkar ahun nädele de çıkar gurrun berer. Hawa millet sizire oza sizire bizde tarafımız belli değiliň. O taada buruş dogallamyň janyny kuýup otyrlar. Memleketde milletin ganyny kuýup otyrlar. Bizde taraf bolmaly. Ona bir daýorak ahunla gerek da öňe düşen. Cesaretli gerek bolýar. Üýşmeden boljak hawstat. Ey inşallah gödeş batyp da näme diýmelin? Şol iň azyndan mene şol etsapdyrat şol etmeli ýa-ni. Iň azyndan tükäller welayet diýmen türkmen diýmeni etmeli. Azyndan ýani bir şekilde özlerini ähil görýän bolsa, beter korkak bolmalylar. Korkağa koşa görner diýär. Şu näçe ulmar aýdylar, korkak müň öler, şo gurruna bar ýa. Iň azyndan birazajyk görkezmeli, bir şekilde görkezmeli etiraz. Näçe ulmar aýdylar, oglan goşaňyz medersek iýbermäň diýip ýene gitýärler. Gel gitdiň näme boldy şu wagt? Mesmum oglanyň näme boljagy belli de. Urýan öwrenlerin hatda aýtmaýarlar, ýygşyrýarlar, äkitýärler, gomugur etýärler diýe. Milleti näme tezyiq etýänligi belli de. Memleket kim kime ostad, näme digi belli de aslında. Hoşan ýaly. Oglan goşaňyz mesmum medersäň içinde. Hanawada poşt eder, gafy gulf içerik dahi alan akly. Oglanyň weziýeti näme digi belli de. Memleket boljak bundan. Ya bir zenana o saçını çekip süýräp ýanky videolarda memurlar üýüşüp vurup Osta sizlere sesli mesum bolupdyr, etiraz etmäge ýokdur, özüň inesini taýyrda bir saçını tutup aýwan bulan özi musulman, islam diýip garaşyny wa kafirin etmeýär şu işler. Yok, kafir bir ağrayçylyk etip berer. Kafir oglan uşagy degmer ha, ýene de Türkmen saraşyjyra sessiz galsa bara, kulla İran neki hareketde tek öýlere gäz gurar osta. Oğlum şuna itecek bolýar da.
şu wagtdan niye bilin niye men niye elinde gadım vardır diye bir zat esseňiz urjokdur hemme İran hemme şäherlerine diýe şonu görkezýän niye ýöne onu başarmaz. Onu başarmaz. Sebäbi inne kadym dünýä der. Entek bir zat etseň, ha 3-4 adam edam etdiler. Ondan sonra son süret azaldy. Her yerden etirazlar gelenden. Bunda da başarmazlar. Yani korkuzok bolýarlar da aslında. Başarmalı ki yine bir hafta beri yüzha munha oğlan uşağı hem de on izinleki hanavadetini hiyabanlarda öz hallarına nimetçeklerin bilen akla munha nefer şuat biçaregi derhette biçaregi gezip berle. Şunu ettile onu ne ederle ustad. Bulardan nimetin tamam mı? Hava. Etber niye? Şimdi hitte var da mesela o şuat okuvatları ederler. Yöne olan niyetişine aitçak bolýar da. Yeri gelse biz kümmet ýaly şäherin şo duruşyny bulartyjak bolýar. Erde bir şo duruşyny bulartyjak bolýar. O derecede başarmaz ýanna korku yaratjak bolýarlar. Ve o derecede bolsa onna o dünýä aýa galýar bolmaýar. O derecede korkup bilmeli. Aşgabat'taki İsrail'in açılan sefarethanasına nezerin Svan şo da men kellämle bady bu gurrundan öň ondan ýöne men gelenlerden sonra ýana men sonra berýän men. Şol sen ilki sen aýdyp göreň näme nezeriň bar şoňa? Ustad men nezerim bulara Türkiye'de harekat alameti diýerler. Bular bu forum hareketi nizami edecek ustad. Bular senin savaşsız buları iyi verip bolmaýar doğrusu. Bular çöküpdirle ellerine silah var. Şu adeçeli munha neferin insanın canını allala munha nefer de zindanyň içinde şekence tecavüz boldy. Indi sen Türkiye bilen näil baglaşdyrýan onu o meseleni? Türkiye bilen şu an Cadde Ebrişem Zengezur kapısının %75'i bitmiş durumda. Karabağ'ın berfindeki Türkiye ve Azerbaycan Turan kapısı da vesel olmuş o tay. Şu an Ermenistan do taraf oynawoti Avrupa ken yakınlaştı. Rusya'da Avrupa'nın ayağını Ermenistan'a aşıkka olup Türk dünyasını Türkiye'nin eline verecek bolwati. Rejimde set derse de muhalif Zengezur diye açılmasın niye? Sen kim meğer açılmasın? Sen kim? Inni şol garal inni menne ve nezerime sawal aýdyşyň ýaly senki de şu zat Evrişem tarapdan hawaýtdyň. Ol sefareti açılışına men bir tarapdan gen alım doğru. Gen alım sebäbi şu wagtda çeli Türkmenistan'da 30 ýyla bolan gurulanan merşol açılmandy. Ýöne Azerbaycan'da baby şu ýakynlykda Azerbaycan'da bir faaliýeti de geçmeye başlady. Hareket köpelli İsrail'in. Hatta soňky habarlarda şunu ýaly okapdym. Azerbaycan mesela İsrail ýokardan göňden uçup da boljak bolsa ýa atom ýerlerine Azerbaycan şoňa ejady berjek, ruhsat berjek diýip şunu ýaly habar çykdy. Orada bilişimiz ýaly atyp muhafızakar döwleti bir tarap zat diýip bir Türkmen de haýryýeten ok, Isa da haýryýeten ok. Indi İsrail'in wada açmagy oňla hemkary etjek manysynda belki gelmez. Ýöne belki de azacık dünyadaki ütgelen görýändir İran terizini, İsrail'in yakınlaşını bir azacık cesaret tapandır diýenler. Ňadydan öňkü ýöre. Oturup Azerbaycan ýaly etmez ýöne. Etmez. Ýöne şunu görkezýär. Biraz öňkü İrandan korkuşýar däl ňadydan. İrandan korkup sefaret açmazak ýagdaýda, şol ýagdaýdan çykypdyr. Şonu görkezýär ňadydan. Yeni bir hareketler görmeli bolýar. O İran Türkiye'nin gezini kesenler, Türkmenistan'la şogun kesenler İran'ın gezini cevap olarak. Türkmenistan'la biraz aktif hareket etýär ki
Ortun eseri ba, yöne Serdar yuvaş kabuklarını açıvoti inni. Kabuğundan çıkıyala bilyan birden neçe dene vezirin çıkardıp dubara täze vezirler Türkiye'de okuyorlar getirip koyması. Ustad, gözü men sınçınaydı ustad. Yang C20 para Hindistan'ı toplanıla. Total Rusya bir açıklama yaptı. Amerika dedi, dolar bilinliydi, dünya dedi, halan yerine baskı vurup siyasi ameliyat beriye üstünlü dedi. Biz dedi, başka özümüz alternatif pul çıkarmalıydı. Eştiyan mı? Şu an dünyada Türk bağı olsa başları gelip Ankara'da külliyede Türkiye'ye biat ettiler ustad. Yani dünyada başka bir nizam geliyor şu an. Kullen şu Turan kapısı açılsa ordusu bile kuruldu. Kullen pulvadı da çap olacak oldu. Kullen medaresleri, kazayı, hem medadı birleşecek bolwati. Yani Güney Azerbaycan, Türkmen Sahra da şuna yavuşacak. İran set derse tikeleniyor usta. Set derse yöne şular bir iverp bolanak. O da hemli nizami de bilim oluyor. Hazar Yahudiler de gelip Türklere biat etti usta. Sen şu an Türkmenistan nezire sefaret açtırdı diyen, Azerbaycan'da nezire aktif oldu diyen de ödüne bilen o Yahudi Türkleri. Olu da olokan sermayedarla gelip külliyede Türkiye biat ettiler. Oğuz yüzülü geliyor usta. Oğuz yüzülü. Şehran, inni avada. Sen aytyan zatlan ava külliyette doğru meselelere işaret ettiğin yöne biraz sılsırımrat da bu işler. Türkiye Turan hareketi emişe de baş ol. Birleştirecek bolyalar Türkleri. Yöne şimdi sana aydeyin Türkiye İran'ın tike olmaklarını istemez. İran'ın kendi karışmalarını istemez Türkiye. Sebebi eğer dinle. Sebebi İran'da da Kürtler var. Türkiye'nin Kürt meselesi var. Kürtken Türkiye'de. Türkiye'nin de bir fırsattan şol bölmelerinden, bölünceğinden Türkler de korkuyor. Ertesi Kürtler otayda bölünse, edil Suriye'de bölüşeyali, Suriye'de bölülerine Türkiye'de ziyan etti, Türkiye'de olan önünde durdu. Edil şolat İran'da da olacak. Şol için Amerikan aşırıların Türkiye o taraftan öz peydasını görmeye. İran'daki bu. Burada mahaziret katı köpülecek. Suriye'de bir 3 milyonla mahazir geldi Türkiye. İran'dan gelmeklerin gayret diye. Ol arzular doğrudur yerine bağdır birleşmekte diyor. Ne Türkiye şehit yer birden bir zat bolacak. Onu yalan Türkiye onu yalan halattır o nokta. Türkiye sebebi özünün de kıyısılıkları var. Özünün. Yöne şu an Türkiye'den emmeter şol Azerbaycan'a yakilla otu İsrail. Onu görmeli. Türkiye en ağzından belki de bu yedek en ağzından tersine gitmese de köplensmeden arağı Amerika hemledecek olanla Türkiye karşıdır şu Amerika İslamiye'de. Yani bu İran'ı da açık buna karşı duruyor İslamiye. Çevreğinde İslamiye Türkiye. Çevreğinde İslamiye öyle de yanlı oluyor. Yani görmeliler bir yedek belki de bir taraf raktır, belki Azerbaycan'ın tesiri. Yani onu yal ansat derler bu atlar. Bizim arzularımız ayrı görürüm. Amerikan bir istekleri var, Türkiye'nin özüne göre kıyınçılıklar var. İsrail'in hemmesini üyüşürüp şondan bir orta bir netice çıkarlıyor. Yani İran'da bir meselenin biliyor şol için Amerikan aşağıdan on şok oluyor, ona maydeyin, onu unutmayırlar. Şol yani her siyasi teviz çomak var da İran'da içeridekiler vurmalı, taşlarla oluşmalı. Bir çılsırımlı bir katı bir PC'de bir yağday var şu an menteğede. Yönü Türkmenistan'ın yeni de şol sefaret atışı en ağzından İran'a karşı biraz şu cesaretlerini, yüreklenenliğini görkeziyel. Eğer mentinge şu hatta edip bileyenler. Evet, hem İran'a hem bitirliğinden kulata biraz fasıl alıvoti da hem de sen şu Kürtlerin meselesine bir gelecek. Geçen hafta mı bir hafta 10 gün ödül İlham Aliyev Mesut Barzani bilen görüşendir. Yakınlıkta. Hem kari
falan gurrun ettiler. Kurtlar ister istemez Türklere biat edecek. Bu ta Osmanlı'dan yana var usta. Şu an bütün Kürt meselesi diyenin de Kürt meselesi yok. Bu an şu an PKK belki üstadı Amerika getirdi bir 300-400 mun nefer kimliği belli de Kürt dedi. Kürtlerde savunanak. Barzaniyle biraz Amerikan baskısı bilen Yahudilerin nüfuzu bilen biraz hareket ya ki yöne PKK bilen Türkiye'nin içindeki Kürtler bilen eslin bir repti yok. Özlerine yakın adamlar var ki tek tük biliyor musun? Yöne bir ozra Kürt meselesi diğer yanık de aslen. Indi awda şehramzan ol gurrun iken açmalı oluyor. Ha. Yani gurrun o mesele. Awa sawol sende Falan. başka da nezerin olsa ait, başka da dostların nezer bar olsa oradan Ay ait derler. Yine milletin ne? aylan olan şu kümmede geleyli oğlunun veherlenişi. Ha. Yine oğlunun bir yerine mi yazıptır? Milletin Hava ezerem çeradan şamuzanı bahu şeva medarisla tahrimli mikon tiptir. Gaz ve hemre şimyayı içe mesafet yazmayı da der 20 konu. Aya emakine nezik bir medarisen dışarı asip dediği şu dertip sorular veriptir. Başka bana gelen haklardan avkavat yerine haklarının. Allah kuvvet versin halkımıza değil. Okuçlarımıza ayretine Allah kuvvet versin. Usta Şu an bana tarihte görünmeyen yağdayı da şu an. Hem içeriden dargat var ya, hem iktisat çöküp var ya, hem bular da şol bir boğulup var ya, kader ya da var vurnayandır elini her taraftan bir çok bolup şu yağdayı da bu mahallalan rejiminden bolup varsam. Şol için çağa rahatı da hiç vakti bular rahmet çekken, millete rahmet çekkerler. Yönü inşallah yakında düzelir. Son öde he ki atalar sözünü yine bir atlamalı oluyor. Bulanması durlanmaz. Bak bulanı batıyor da. İnşallah durulansın hem bizim peydasında olsun diyeli. Şunu hayal edip de ben şu bernamam sana getireyim diye. Bir de Ustad bir hassas muğda da biliyor musun? Inni bir hulasa gidecek bula. Yani bula gidenden sonra bir 100 yıllık Türkmen Sahran kaderi da biliyor musun? Sen şu bir Türkmen Sahrada hepsi oğlu bir ses video paylaş edenlersin. Bir iki tane meselede haftanın içinde bir iki tane meselede sözleri koca videoları kuta koyuyor bizde paylaş edeyli. Sen hey ora meselelerin üstüne barayan da qav açıklayan tuvaleme bizde savat yok yoksa işini deşecek ki. Yok tuvaleme sen aktif katnaş o tin şehramızdan senin nezerin aydı o tin sağ ol senin de minnetler. Yine oğlan arasından sen yine aktifsin. Hava ben yeri gelse şol kıyıskarak aytsın ya şu kıyıskarak videolar koymalı. O din olanla biraz açmağı da izarlamadı kıyınrak oluyor. Yani bir adım şu vat kellemne ki şol biraz Türkmenin tarihini, ferengini vilayetçi Farslara düşündürmeli. Şunu edecek oluyor. Bu da ne bir adam işte da her kim bir ter taraftan şol rahmet çekmeli elinden geleni etmeli. Şol şey her kim bililikte olmalı abi işte. Olmasa yat vermeli. kuta videoları bana yazdı ver men özüm okuyup özüm video koyayım olmasa. Şol ne mevzu olmalı? Allah'ım. Ne yazmalı? Şolun öden vaktalıya da ava. Yani sen bir zat yazsan mevzu da olsa bana iyi versen ya başka dostlar men biraz edit eden düzelleştirin rahatıp kömekleşerim size. O ettim olur ya. Tamam. Sen yöneme takibin kabul et da men SMS'imi okuyup başarmayan komentten görmeyen bunu. Valiye. Tamam. Onu hemen sağ olun minnettarlık diyen hikâyetçili. Türkmen Sahra, inşallah bağımsız Türkmen Sahra. Men devlet ruhunu görýän. Görmeýänle görmesin, bizi görýek ama. Allah'a emanet. Valiye. Sağ olun. Sağ olun. Angar yapar. Maşallah.